Her gün internet ağdaları YouTube saytına minglep videolar yerleştirýärler. Buların içinde köpüsi tanımalı tanalyan, köp görülen videoların içine giriyor. Akay versi her bir internet ağdalarının dilinden düşmeýär. Dostlar, gelin birlikte Dünya Türkmenistan'da düşürülen şekilde aydınların YouTube saytında en köp haýsysynyň görülenini bilelim. Bu videomuzda YouTube'da görülen en köp 15 sany şekilde aydyny veya videony size getirmekçi. Bu yere 2013 ýyldan başlap şu wagt içinde yüklenen videolar içine girýär. Bu şahsy barlygymyzda her aýdynçydan bir videony almagy makul bildik. Popüler videolarımızdan 15-nji ýerde Läljik Aýdymy bilen Ilham Garlyýew we Haji Ýazmammedow yer aldy. Bu video rolik 2014-nji ýylda YouTube saytyna yüklenen. Şu wagt içinde wagty takminan 102 000 gedek görüldi. Indiki videomuz 2013-nji ýylda yüklenen we häli şimdi ýaşlarymyň içinde görülüp gelýär. Murat Öz göldermawy şekilde Aýdymy bilen takminan 114 000 gedek görülen. Hindi kinolaryny köpeğiniz halaýandyrsynız. Aýdymçylarymyz hem sizin üçin şu şekilde aýdymlary dinleýijilerini hödürleýärler. Indiki ýerimizde Söhbet Jumaýewiň söýgüni güýjü şekilde aýdymy. Bu aýdym takminan 118 000 gedek görüldi. 2013-nji ýylyň 31-nji awgustyndan bäri YouTube kanalynda. Bagda doşup min sana sevim beýan edeýin. Şananna sadım gülenne gözüm Haji Ýazmammedow özüniň Haýretdiň Aýdymyny Nazir Habib bilen birlikde ýerine ýetirýärler. 2015-nji ýylda yüklenen bu aýdym takminan 131 000 gedek görülen. Bu 2013-nji ýylda köp ýaşlar özüne aşyk eden bu aýdymy häli şimdi esleg bilen dinlenilýär. Esbiter bilen Begonyň bilelikde kimiň elinde aýdymy takminan 153 000 gedek görülen. Yüklenen ýyl bolsa 2013-nji ýyl. Görüsüm gelenne, görüp bilmenim. Bolusum gelene yanımda bolup bilmenim. Bağışla çıdamadım, sözümden nänim. Günüňe goýman bardım, barmaly däl. Özüniň halk aýdymlary bilen tanalan aýdymçy Suhan Orazberdiýew 2014-nji ýylda Gumly gelen şekilde aýdymy bilen köpüýmedi begendirdi. 2-nji gedek türkmen owazy tele ýaýlymynda gören bolsaňyz gerek. Gumly gelen şekilde aýdymy takminan 157 000 gedek görülen. Saçaşdy gumly gelin bir gün dolam ýoňun salam kawleýne gum Maro bu aýdymçynyň aýdymlary kaldyňda hukmany Turat yer alýar. Bu gerek özüniň ananyň aýdymy bilen hem ýürekleri giýmäni başardy. Sebilen sany takminan 205 000 gerek. Elmak ýüregimi berdim men sana belki awadan bolanım üçin Bizim halipamız, yaş ulularımızın ve köp sanly yaş kişilerimizin söýgüli aýdymçy, az gazanan bagşy, her bir aýdymy manysy bilen özüne çekýär. Akyş Safarow, bagyt näme adamlar diýilýän şekilde aýdymy 270 000 gedek görülen ve hiç bir wagt zamanydan galmajak bu aýdym görülmegini we dinlenilmegini dowam edýär. Bagyt näme diýseler, baýlagy etmeň adamlary, baý bolaýsaň köpelermiş, orrumsu hornadanlary, daşyň dolar. Indiki aýdymçymyz esasan da bizim toýlarymyz bezeýär. Bratya Şahuns I Love You aýdymy 2014-nji ýyldan bäri dinlenilýär. Bu şekilde aýdym takminan 394 000 gedek görülen.
Mehir Piroğlu'yla. Bu aydımçı esasında dans ve hip hop janrlarında aydım aydiyar. Bu yerimiz onun ayterek ve güntörek aydımını veriyarız. 2 yılın içinde takminan 622 bin gerek görüldü ve dinlenildi. Ovadan Aşgabatymyň baýrlyklarynda düşürilen bu şekilde aydym Robert Aganyan ve Kakajan Recepova degişli Uletaýew ýagny uçýan aydymyny 2014-nji ýylyň oktýabrynda YouTube kanalyna ýüklenildi ve takminan 641 bin gerek görülen. Az wagtyň içinde ören köp görülen şekilde aydymlarymdan biri Hamra Hasanow ve Maral Ibragimowanyň Atyrgül aydymy 1 ýylyň dowamında takminan 714 bin gerek görülen. Meşazada külme külme kara. Küzüm sen ya közgü menga kara. Ferişteler içre sen yeganam, ferişteler içre sen yeganam, feriştem sen meni. Häzirki wagtymyzyň iň kreativ aydymçylarymyzdan biri bolan Kakajan Recepov we onuň bilen bilelikde Aydyn Nadir Habibow bala aydymy. Bu aydym Vaşy Amaryan prodüserlik etmekliginde köpçüligi ýetirildi. Görülen sany takminan 748 bin. Gruppa Feruz esasında Lewat vilayetinde köpçüligi aktivligi bilen özüne aşyk eden toýlarmazy beden Maral Ibragimowa Türkmen aydymçysy, tansçy we pop ýulduzy 2-nji ýerde Lazgi toy aydymy bilen YouTube kanalyna 2013-nji ýylyň dekabrynda ýüklenen görülen sany takminan 1.097 bin. Hada birinji ýere geldik. Nadir Habibow Dva berega iki kenar aydymy bilen birinji ýerde. Bu aydym 2013-nji ýylda YouTube kanalynda dinleýijilere hödür edildi. Görülen sany takminan 1.869 bin. Мы с тобой два паруса, уходящих по волнам, в океане плачущем, разделенном пополам, о своей любви к тебе расскажу чужим ветрам. Пусть об скалы бьются песни, никому их не отдам. Käbir Türkmen aydymçylarymyz öz şekilli aydymlaryny Türkmenistanyň içinde düşürmedikleri üçin bizim spisagymyza girmedi. Şeýlelik bilen bu sanymyzy ahyrlaýarys. Eger sizi gyzyklandyrýan we hakynda çykarmak mesleýän temalaryňyz bolsa, aşağı tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Indiki sanymyzda görüşýänçek dostlar.